Salam Vatan TV YouTube kanalining mehribon tomoshabchilari, hurmatli tomoshabchilarimiz. Ana bugun go'zal poytaxtimiz Ashxobod shahrida yerlashgan Olimpiya shaharchasida Turkmeniston bilan birlashgan Arab Emirliklarining diplomatik qatnashchiklarining yo'li qo'yilmoqda. 30 yillik munosabatli fitness o'yinlari geçirildi. Yarışa jemi 40 topar, şolfani erkeklerden düvülen 30 ve zenanlardan düvülen 10 fani turgunlar qatnaşdı. Her topara 3 turgun vekilçilik etdi. Sport yarışlarına paytaxtımızın iňli sport klublarından şeýlik hem birleşen Arap Emirliklerinin ve beýleki yurtlaryň turgunlarynyň düvülen toparlar duşdylar. Sport yarışyna bir näçe turgunlar qatnaşyp, olar crossfit sport bäsleşikleri boýunça özara bäsleşdiler. Crossfit sport bäsleşikleri agyr atletika, gimnastika ve metabolik taýýarlyk ugurlar öz içine alýar. Turgunlar bu yarışda toparlayın hem de yekelikde bäsleşýärler. Birleşen Arap Emirlikleri Türkmenistan fitness oyunlarının çäklerini turgunlar ılgamak, dürli agyrlyklary galdyrmak hem de ýüpden ýokary dyrmaşmak ýaly ugurlarda baýrakly orunlary gazanmak babatda güç gaýratlaryny görkezdiler. Birleşen Arap Emirlikleri Türkmenistan fitness oyunlary ajaýyp sport wakasyny öwrüli. Yarışlar diňe bir oňa gatnaşyjylaryň beden taýdan fagdanlygyny görkezmek bilen çäklenmän, halklaryň arasyndaky dost doganlyk gatnaşyklaryny berkitmäge hem münasip goşan goşdy. Bu yarışa 120'den gowrak turgunlar gatnaşdy. Yarışyň jemlerine bolsa ýeňiş gazanan turgunlara gymmat bahaly sowgatlar gowşuruldy.